Hemmeňize salam, men Ataş Mehmedow. Bugünkü AutoCAD videomuzda siz bilen Draw menüsüne gireriz. Girişimiz Draw menüsü bilen bolar. Elbette başta hem aýdyşymy diýeli şu ýerdäki menülarymyzdan ýygyderlikli görnüşde dowam eder. Bugünkü temamız line ve polyline'lar bolar. İlki bilen size 2 saniye atlatmam bolar. Hat dogusy atlatma däl, size bir maslahat. Senlik bir çadygyny AutoCAD'da çadan ýagdaýyňyzda bir buýrugyň ýa-da senlik bir funksiýanyň içinde dygmydy ýa-da aşynda dygmydy. Meselem, şular ýaly men rektangl alyp çyzmak isleýän. Men şu wagt rektanglın içinde mi ýa-da daşynda dygmy bilmek isesem, şunuň ýaly bir zat etmeli. Geldim, delete dedim. Görşüňiz ýaly men şu wagt hiç bir funksiýany saýlamadym, hiç bir funksiýany men aktifleşdirmedim. Şular ýaly ýagdaýlarda menin şu mouse'umun görnüşüne seretýän bolsaňyz orta tarapynda bir 4 tuşluk we daşyna has uly bir goşmak belgisi bar. Eger men şu line'lara ýa-da senlik bir funksiýa girip çyzmak isleýän ýagdaýymda görşüňiz ýaly ortadaky 4 tuşluk gitdi. Siz şu ýerden funksiýanyň içinde ýa-da daşyna mı döňüňi görüp bilersiňiz. Aslında şu ýerde görşüňiz ýaly quick properties hem bir de kömekçi misaly hereket etdiýär ýöne yine de ýadyňyzda galmaly bir zat. İkinji aýtjak zadym şol. Siz AutoCAD'da çadygylar çyzan ýagdaýyňyzda ýa-da çadygylaryň üstünde işleýän ýagdaýyňyzda enlik etmeli bir zadyňyz bar. Şol näme bolmaly? Funksiýalara ýa-da açarlara, gurallara, senlik guralda giren ýagdaýyňyzda ilkinji seretmeli ýeriňe serin command line bolmaly. Command line, hawa siz geçenki tapamyzdan ýatlaýan bolup bilersiňiz. Dynamic input bilen mouse'umyzyň gapdalyna maglumatlary getirýär diýädik. Hawa dogry getirýär ýöne bu diňe belli bir maglumaty, bize maglumat berip bizden maglumat alınjak ýerine esasy has wajyp görün maglumatlaryny bize getirip bizden maglumatlar alýar. Ýöne şular ýaly bir zat bar. Biz line menüsine giremizde, şu ýerde men line diýdim. Ýene bir line'a girmäň bir görnüşi L-Enter'dir. Klaviaturadan L'ni bassam, soň Enter bassam. Beýsge ýoly. Senlik bir nokada basan ýagdaýymyzda görşüňiz ýaly şu ýerde men Dynamic Input'dan şunuň ýaly bir zatlar maglumat berýär maňa. Gitjek urmy şu ýerde gören bolsaňyz 23, 24, 25 derejesini we boýuny berýär. Ýöne şu ýerde görşüňiz ýaly line'in içinde undo açar hem bar. Şunun ýaly ýagdaýlarda bize we dowam eden ýagdaýynda gapdalyny ýene bir exit hem çykdy. Görşüňiz ýaly esasy seretmeli ýeriňiz command line bolmaly. Command line'ne has spesifik ýagdaýlarda ulanyp biljeğimiz açarlar hem bolýar. Has bolsa şu ýerde çykýar. Line'a girdik. Bir minut men şunu bozaýyn. Line'lar adından hem belli bolýar bize senlik urda, senlik ölçögde çadygylar çyzmamyza ýaraýar. Şu ýerde görşüňiz ýaly senlik nokatdan alym çadygymy ýokaryp tarap salar bilen düşünýärsem bolsa. 300'lük var ýa-da 500 diýdim. Çadygy çyzdym. We ýene bir 500 çadygy çyzdym. We şunuň ýaly bir ýagdaý bar. Men ölçögler berip çyzyp gelýän dogry. Ýöne men line'lar çyzan ýagdaýymda şunuň ýaly ýygyderli çadygylar çyzan ýagdaýymda ýalňyşlyk bilen ölçögi ýalňyş berip bilen, meselem şu wagt 90 derece diýdim we 600 mm diýdim. Eger men şul burç bilen şu burçyň deň bolmasyny isleýän bolsam, şul 4 tuşlu tamamlaýym isleýän bolsam, kub görnüşünde onu men näme etmeli? Ctrl Z'ni basyp şu ýerde görýän undo'ňyz bilen edil şol işe diýe Ctrl Z'de. Öňler on ýaly däldi. Öňler Ctrl Z'ni basan ýagdaýyňyzda siziň şu başdan başlap ýygyderli çyzyp gelýän çyzygyňyzy başyna getirýärdi. Ýöne soňky AutoCAD versiýasyna bular hatda 3-4 ýyldan bäri düzediş girdildi. Undo'ny hem basyp ýa-da gaýtaryp bilýäňiz. Onuň şu ýerde görýän bolsaňyz U harpy, exit'de X harpy we close'da C harpy beýleklerden renk boýunça gök renkde tapawutlanýar. Şol her açarın gıyska yolunu görkezýär. Meselem men U enter diýen ýagdaýymda
ýdyma gaýtaryp getirdi. Ctrl Z-ni basan ýagdaýynda da şol bir işe edýär. Şol wagtyň özünde. Men C diýdim. C'de 500 diýdim. Ýene aşağı çekdim ve 500 diýdim. Ve şu ýerde görýän close açarmady hemma. Close yapmak demek bolýar. Has dogrusu şu 4 tuşlugy şu noktadan başlap şu noktady tamamlajak görnüşde çydygy. Has dogrusu iň soňky nokta bilen başlanyş noktady birikdirýär. Bu demek diňe 4 tuşlugy tamamlaýar. Elbetde diňe 4 tuşlugy tamamlanak. Men şunuň ýaly şeýletine bir çydygy çydyp da şeýlerek çydygy çydyp C enter has dogrusu şu ýerde hem görüşüňiz ýaly beýlikden harplardan renk görünüşi tapawutly. Close basan ýagdaýynda şunuň ýaly çydygyny tamamlaýar. Näçerak ulanarsyňyz elbetde ol siziň özüňizde galandat. Mouse çekip de insonky noktada getirmek. C ýazmakdan näçerak aňsat ol özüňizde galandat. Geçen kitapımızda ne yaptı saklanıyorsanız Quick Properties şu yerde açık kalıptır. Delete dedim. O sayıdan ama onu yapayım. Yaptım. Polyline'lar size misal bilen düşündüreyim. Polyline'lar bizim line'larda oluşuyalı. Çizgiler çizmamda yaraya. Önü görüyen olsanız line'lardan tapawutly görünüşde şu yerde arc, close, half width, length ve undo width görünüşlü has köp açarlar bar. İkinci line'lardan tapawutly ýeri polyline'lar şunuň üstüne basyp görkezsem her çydygyny beýleklerden aýry däl, hemmesini bir çydygy görünüşini ma görkezýär. Meselem şu ýerde men L diýip şunuň ýaly bir 4 tuşluk çydan ýagdaýynda şoň bir tarapyny taýlan ýagdaýynda beýleklerden tapawutly. Şöyle görüşüňiz ýaly. Biz bulary polyline'lary hem öwrüp bilýär. Ýöne polyline'lar hem biziň esasan üç ölçekli çydygylarda ýa-da 3ds Max ýa-da SolidWorks ýaly programmalara öz çydygylamada ýa-da grafiklamada uğratjak bolan ýagdaýymyzda bize polyline'lar gaty kömek edýän funksiýonlardan biri. Polyline'laryň açarlaryna biz gaýtgaça seretsek şu ýerden çizdim. Arklar biziň şu ýerde görüşüňiz ýaly töwerekli şarlar ýa-da ýaýlar çizmamyda kömek etdi. Şu ýerde gören bolsaňyz enter diýdim. Yani şu ýerde gören bolsaňyz ýöne köý şarlardan ýa-da ýaýlardan tapawutly görünüşde şular hatda size şeýlerek bir ýatladyň. O snaplerde şular ýaly bir zat bardy. 1 minut. Tangent bardy. Tangent näme etdi? Çydygylary şarlara degip şoň dowam bolup görünüşine giderýär edip sadlaýardy. Çydygylar çydan ýagdaýynda. Şu ýerde hem görüşüňiz ýaly senlik şu ýaý şu radiusly ýaýyň dowamy görünüşine dowam etdi. Aýdyderliň şoňa görä sadlaýar. Görüşüňiz ýaly senlik bir ýerine burçly çydygylar ýa-da burçlar görmeýäňiz. Dik açylar, dik burçlar görmeýäňiz. Onun ýerine hemme ýerine aýdyderli belli bir radius bolýar. Meselem şu ýerde 200 bolan ýagdaýynda şu ýerinde 100 radius. Ýöne radiussuz hiç bir ýeri ýok. Geçeçarak şöyle polyline'larda girdim. Close bilýäňiz, close yapmaň hatda çydygyny iň soňky noktadyny, başlanyş noktadyny tamamlamaň gyzga ýoly açary. Half width şunuň ýaly bir işe kömek edýär. Çydygylamada biziň galynlyk berip bilýär. Bulasynda kan bir ulanmajagymyz bir funksiýalardan biri, çünki biz layerlardan ýa-da properties menüsünden öz çydygylamyzda belli bir galynlyk berip bilýär. Eger görkezmegini isleýän bolsaňyz şunuň ýaly length width dedim. Gyzga ýoly H.
on enter diýen ýagdaýymda şu ýerde görüşüňiz ýaly çyzgylanmay galynlygyny öýtgedip bilýän. Yine H enter diýdim. 0 enter diýen ýagdaýymda da öňki ýagdaýyna gaýdyp gelýär. Delete watsam pozum. Pull line. Lan we width edil şunun ýaly belli bir uzaklyk, belli bir näýlisem aralyklardan çynmamyza kömek etjek. Hiç dogry masam ulanmajagymyz bu funksiýalar. Undo hem bilýäňiz, ýa-ni gaýdyşym ýaly Ctrl Z hem ulanyp bilýäňiz onu dereli. Başlanýyş nokodyna bir edim ýa gitdi. Size şu ýerdäki soramaňyz mümkin. Half width bilen width'in näme tapawdy bar? Tapawdy şol width'de şolary alaklat bolýar. Şuradan saýladym. Ölçegini, has dogrusu çizgiminin galynlygyny şol aradan şunçarak aralyk bolsun diýip görnüş tarapdan sadlap bilýär. Meselem şu yerden men şunu kodsaýlap, yani şunu kodsaýlan ýagdaýymda şol saýlan nokodum bilen şu nokodyň aralygynaky uzaklyk şol çizgiňiň bir minut şol iki arasyndaky uzaklyga deň. Aýtmaly hiç ulanmajak funksiýonlardan açarlanmadan birleri. Gayfeçarak şeylerak line'ları ve polyline'ları gördük. İnnik tapamızda sizilen line'ları, polyline'ları öwürmäni öwrenir. İnniki videolarymyzda görüşýänçek häzirlik çeýmäňizde hoş sag bolun.